Orsiýetin resmileri we habar serişdeleri 27 fevralda opozisiýanyň lideri Boris Nemtsowyň öldürilmegine jogapkar bolup biljek potensial jenaýetkarlaryň ençemesine işaret berdi. Emma olardan hiç biri Kreml bilen gatnaşygy göz öňünde tutmaýar. Radiomyzyň habar merkeziniň bu ýagdaý barada taýýarlan synynyň mazmuny bilen kärdeşim gödel tanış eder. Orsiýetin Derňew komitetiniň agdalary we beýleki ýokary derejeli resmileri öz boluşly diplomalardan resmi taýdan saklandylar we Nemtsowyň öz syýasy maksatlaryna ýetmekde hiç satdan saklanmaýanlaryň pidasy bolmagynyň ehtimallygyny aýtmak bilen çäklendiler. Köp orsiýetliler bolsa bu keskinsiz çaklamalary Birleşen Ştatlara garşy işaret tökmünde kabul etdiler. Kreml Washingtony geçen ýylda Ukrainada Ýewromaýdan protestleriniň we hökümetiň agdarylmagynyň guramaçylygynda şeýle ýagdaýy orsiýetde amala aşyrmaga synanşmakda aýplady. Anti-Maydan guramasynyň resmi bolmadyk online pikir soraşygynda öz pikirini mälim edenleriň 45% Birleşen Ştatlaryň orsiýetde Maydan protestlerini tutaşdyrmak maksatly liberal Nemtsowyň öldürilmegini gurnanlygyny aýtdylar. Öz pikirini beýan edenleriň ýene 23% ýurtda protestleri tutaşdyrmak üçin opozisiýanyň Nemtsowy öldürenligini aýtdy. Çeçenistanyň lideri Ramzan Kadyrow hem şoňa meňzeş pikirleri eýerip Nemtsowyň öldürilmeginiň orsiýetde içerki konflikti döretmäge mümkinçilik gözleýän Günbataryň gizlin gullukları tarapyndan gurnalmagyna şüphe ýok diýip Instagramda ýazdy. Döwleti degişli bolmadyk media serişdeleri şol sandy Novaya Gazeta neşri Nemtsowyň Çeçenistanyň liderini ençeme sapar tanqid edenligi üçin Kadyrowyň öz howpsuzlyk gulluklarynyň howp astynda bolanlygyny çak etdiler. Nemtsowyň öldürilmegine islamçy ekstremistleriň gatnaşygynyň bolmagy baradaky çaklamalar hem öňe sürildi. Orsiýetli derňewçiler Nemtsowyň ýanwar aýynda Charlie Hebdo neşrindäki gyrgynçylygyny, ýani dünýäwi garaýşlar we söz azatlygy hukuklaryny goldap eden çykyşlary sebäpli oňa haýwatyň atylanlygyna özlerinde subutnamalaryň bardygyny aýtdylar. Orsiýetiň käbir habar serişdeleri polisiýa salgylanyp, olaryň hüjümüň bolan ýeriniň golaýynda galdyrylan ak renkli Lada maşynyny barlaýanlygy we bu ulagyň belgileriniň Demirgazyk Kafkazyň Inguşetiýa Respublikasyna degişlidigini habar berdi. Nemtsowyň öldürilmegine Ukrainlaryň gatnaşygynyň bolmagy baradaky pikirler hem öňe sürildi. Nemtsow orsiýetiň Ukrainadaky konfliktde çak edilen gatnaşygyna bir garşy çykyş edýärdi we ol birnäçe hepde mundan öňeden çykyşynda orsiýetiň krizisde şüphesiz rol oýnamagyna subutnamalaryň bardygyny aýdypdy. Muňa garamazdan orsiýetiň Derňew komitetiniň medeniýet wekili Vladimir Markin Nemtsowyň ölüminde Ukrainanyň günälenmelidigini çak etdi. Käbirler Nemtsowyň Kiýewe bildiren goldawy üçin Putiniň tarapdarlarynyň oňa halk duşmany hökmünde gahar gazap bildiren bolmaklaryny çak etdiler. Kärdeşim gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň mejlisi ýygnanşyklaryň, mitingleriň, demonstrasiýalaryň we beýleki köpçülikliň çäreleriň guramaçylygy barada we ekstremizme garşy kanunlary maslahat etdi. Mejlisiň 28 fevralda geçiren maslahatyna deputatlaryň garamagyna berilen kanunlaryň bir agzdan makullanyp, prezidentiň gol çekmeginden soň güýje girjekdigi resmi maglumatlarda habar berildi. Şeýle kanun inni kabul edilýän bolsa, mundan öň mitingleriň, demonstrasiýalaryň guramaçylygy näme esasynda düzgünleşdirilýärdi. Bu barada kärdeşim gödel Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmammedow bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi ağa, Türkmenistanda ýygnanşyklaryň, mitingleriň, demonstrasiýalaryň we beýleki köpçülikliň çäreleriň guramaçylygy barada kanuna indi garalýan bolsa, mundan öň mitingleriň, demonstrasiýalaryň guramaçylygy näme esasynda keskinlenýärdi? Ýörite düzgünler ýokmudy? 1988-nji ýylda TVP-nyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komitetiniň hem-de ministrler sewetiniň belirtdäki ukarı çıkıp sonunda ýygnaklaryň, mitinglerin hem yürüyüşlerin geçirilmeginin kanuni esaslary
kesiplendi. Şol postanaleniye, şol ýylyň özünde Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan çıkarılı edil, şolun alaqy edil. Şol esasda şol döwürde mitingler geçirilýärdi. Türkmenistan daraşdyrlygy çykandan soň konstitusiýa kabul edilip, şol döwürdäki konstitusiýanyň 27-nji maddesi esasında Türkmenistanyň grażdanlaryna hem promolaryna ýygnaklar, mitingler hem de görüşler geçirmek üçin kepillendirilýänligi barada kanuny madde kabul edildi. Şondan soň şol orada bir ütköçüklik ýokdy. Ýagny kabul edilmän ýöne 2013-nji ýylda çıkan administrativ hukuk bozulmalar baradaky kodeksin 63-nji maddesi esasında ýygnakların, mitinglerin hem görüşlerin kanuny bozmak esasını berilýän temmilerin düzgünleri yazıldy. Nurwerdäge indiki sowal. Şeýle düzgünnama bolan bolsa, şol siziň agzan döwrüňiziň dowamında siz grajdan aktivisti hökmünde ýygnançyklary, mitingleri, demonstrasiýalary geçirmek mümkinçiliginden peýdalanyp bildiňizmi? Düzgünnamada göz öňünde tutulan mümkinçiliklerden peýdalanyp bildiňizmi? Biz şol pasaýyna esaslanıp ýygnakları, mitingleri hem görüşleri öğrenip berip geçirdik. Emma bizim şol ýygnakları, mitingler hem görüşleri geçirmek için beren arzamız hiç wagtam yerli häkimet tarapyndan gollanylmady, hiç wagt bize ruhsat berilmedi. Şonuň üçin biz şeýle işler üçin suwda çekilýärdik. Şondan näbir misal 1992-nji ýylyň 2 fevralynda dil hakyndaky kanunyň proýekti gaýetlere çykdy. Şol proýekden bir alaşmadyk. Hem de şol günkü geçiren mitingimiz üçin meni şol fevral aýynyň 4-üne suwda çekdiler, hem de maňa 10 mäşgutga berip türmäge basdylar. Ve şol pastanaleniýanyň şol döwürde ulanylmalygyny, dogrusyny aýtsak şol pastanaleniýanyň ruhsat beriji bölegi däl, gadagan edici bölüğünün ulanylmagynyň suwutnamasy. Nurwerdäge Türkmenistanyň mejlisiniň sereden hem tasdiklan ýygnançyklaryň, mitingleriň, demonstrasiýalaryň we beýleki köpçülikleriň çäreleriň guramaçylygy baradaky kanunyň mazmuny entek köpçülüge ma'lum edilmedi. Şeýle kanundan siz grajdan aktivisti hökmünde näme garaşýaňyz? Bu kanun Türkmenistanda grajdan jemgyýetçiligi üçin näme berer diýen umydyňyz bar? Türkmenistanyň raýatlarynyň ýygnaklar, mitingler hem görüşler geçirmäge bolan hukuky 2008-nji ýylda ütködülüp kabul edilen konstitusiýanyň 29-njy maddesi esasında kepillendirilýär. Konstitusiýanyň birin bilişime ýaly gönnen kanuny ähmiýeti bar, hukuky bar. Indi şol täze kanun esasında çıkarıp kabul edilmeli ýurt üçin, bizim grajdan jemgyýetimiz üçin ören wajyp bar. Egerde şol kabul edilen kanun hakykatdan demokratiýany ösürmek üçin çıkarılan bolsa, demokratiýanyň ösmegi üçin kanun tarapdan bir ädilin ilkinji ädimleriň biri bolardy. Kardeşim gözölün geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosunu dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günlük programmamyzda Balkan vilayatynyň gelip gowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan vilayatynyň Jewel stansiýasyna otly biletleriniň resmi bahasyndan has gymmat satylýany habar berilýär. Maglumata görä otly gelmeden ýarym saat öň satylýan biletleriň resmi satylmaly bahasynyň üstüne 2-3 manat çemesi goşulýany aýdylýar. Biz bir salym öň ýakynna bu sebäpde tapar edip gelen habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetleşýärler. Sultan aýdy, ýakynda Balkan vilayatyna sapar etdiňiz we şol ýerde ýagny Jewel stansiýasyna otly biletleriniň resmi bahasyndan gymmat satylýany barada habar berdiňiz. Bu barada has jikme-jik maglumat beräýsiňiz.
Hava tehramen şu yakında Cebel stansiyasından yolagçy bolup Aşgabat'a gaýtdym. Şonda men özüm Cebel'in demiryol kassasında biletlerin özünün döwlet narhyndan artykmadyrak, hasgymmadyrak satylýandygyna özüm şaýat boldum. Sultan näde artykmaçrak diýeniňizde näçerak gözüňde tutýan, meselem takyk aýdaýsaňyz näçe artykmaç? Şol ýerde Palaskar biletlerin öz bahasy Cebel stansiyasından Aşgabat'a 9 manat 40 teňeliginde şonu 12 manatdan alandyklaryna men özüm şaýat boldum. Cebelden Aşgabat'a küpe wagona satylýan biletin bahasynyň üstüne 5 manat berip satyl alandyklaryny men özüm şaýat boldum. Cebel stansiyasynda şeýle ýagdaý härisinde dowam etýände barada ýolagçylar gurrun berdiler. Sultan näden şeýle ýagdaý diňe şu Balkan welaýatynyňky Cebel stansiýasyny duş elýär-de ýurdun beýleki günjeklerindäki beýleki stansiýalarda hem şeýle ýagdaýa duş gelse bolýarmy? Umuman şu stansiýalarda gören eşdenleriňizi biziň bilen paýlaşaýsaňyz. Indi şunu diňe bir welaýatlara etraplar diýip bolanok, Aşgabatyň özünde Aşgabatyň demiryol kassalarynda da şeýle ýagdaý hälisinde duş gelse bolýar. Şo 1 manat, 2 manat hökman üstüne artyk alınýar kassalarda. Teňe bolanda, teňe diýen adyna asyl gaýtargy berilmeýär demiryol kassalarynda. Olar 1 manat, 2 manatdan teňe ýalak görýärler. Şonu bermeldirem, gaýtargy bermeldirem öýdenok. Ýolagçy aýdylanda şol 2 manat hökman üstüne goýulyp aýdylýar bilediň narhy. Sultan näde ýolagçylardan otly bilediň resmi bahasyndan näme üçin artykmaç ýene-de pul alınýandy barada bir düşündiriş berilýärmi? Şoňa hiç selek düşündiriş berilenok. Haçanda sen bileti eliňe alanyňdan soň biletiň üzerine feretden şo ýerde Aşgabatda ýanky biletler kompýuterden geçirilip satylýar. Şo ýerde bahasy görkezilýär. Etraplarda kassalarda da bahasy görkezilýär ýöne etraplardaky demiryol stansiýalarynyň kassalarynda biletler elde ýazylýar. Şonda da şonuň forma boýunça biletiň peteň ýüzünde özüniň bahasy görkezilýän sanlar bar. Şondan eýen bahany bilip bolýar. Sen onuň şunu näme meni şunça artyk aldyň diýeninde şolar bir helek jogabym jogap tapanoklarda bilediň üzüne fereden bolýarlar da seniň gaýtaryň berýärler. Egerde sen şoňa şowat gystanyp ýa bir helek ürüs bermän gaýtsaň sen ýa miýdiňe baranyňda senin sözüň dinlenmeýär. Ilat köpçüler şoňa gödäwçilik ýokdugyny aýdylýar. Zehra Sultan näde ýurtda diýeli Aşgabatda ýa-da Balkanda resmi bahadan artykmaç alınýan ýene başga zatlarym barmy? Meselem diýeli häzirki wagtda otly biletiniň resmi bahasyndan artykmaç satylýandygyny, ýagny gymmada satylýandygyny aýtdyňyz. Şeýle ýagdaýlara beýleki pudoklarda ýa-da başga edaralarda da duş gelse bolýarmy? Döwlet dukanlarynda hökman ýokarlandyrylan baha bilen haritler satylýar. 1 manat ýa 50 teňe hökmany şolaryň bahalary ýokarlandyrylan hakyky bahasyndan. Şol hem misal üçin penlikde ýazylgy dur, şu baha ýazylgy dur garydyň ýüzünde. Misal üçin et alsaň, şol eti çekip berende sana ýa 1 manat şoň üstüne artyk goýup terede baha urýarlar, elektron teredelerde çekýärler. Şol etiň bloşnetiň bahasy 11 manat bolsa, şonu terede goýanda 12 manatdan hasaplýarlar. Benem üçin böyle diýip sorag berseň, bizim haşynyň getirmeli çykdaýjylaryny öz üstüme alýar. Döwlet bize getirip berenok. Maşin kreýleri özümizden çykýar ýa bolmasa başga bir çykdaýjylar bolýar. Şonu şeýdip bahaň üstüne goýup almasak bolanok diýip satyjylar gün aýtdylar. Şu döwleti degişli edaralaryň dukanlaryny. Sultan näde Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleyijiler, siz hem bu mesele boýunça öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçirmeýärli. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Soňky döwürler Mary welaýatynyň ýüpek bazarynda dukanlaryň ýeke-ýekeden ýumrulýandygy aýdylýar. Muňa hem onuň göçüriljek baradaky maglumatlaryň sebäp bolýandygy habar berilýär. Azatlyk radiosu Mary welaýatynyň ýüpek bazary barada ýürite video maglumat taýýarlady. Bu video maglumatyň audio ýadysyny kärdeşim Muhammed Tahirden dinläliň.
Gözeneklerde müşterilere garaşýan satılık towuklar, haritlara garaşýan dükançylar, söwda satyk üçin bazarda aýlanyp ýören adamlar we 12-nji asyry ýatlatýan dükanlar. Mariniň Ýüpek ýolu atly bazary ilkinji gezek sinlanynda hakykatdan hem orta asyrlar ýatlatýar. Onun gadymy Ýüpek ýolu bilen nähildir bir baglanşygynyň bolup bolmandygy barada takyk maglumat ýok. Emma mundan ýüzlerçe ýyl ozal Hytaýdan del haritlardan ýüklenilip gelip Ýewropanyň bazarlaryna barýan söwda kerwenleriniň edil şu bazaryň töwereklerinden geçenligi çaklanýar. Marydaky Ýüpek ýolu bazarynyň takyk kaçan gurulany we ol ýerde näçe dukanyň ýerleşýänligi ýaly takyk statistiki maglumatlary hem ýok. Emma ol Mariniň iň uly açyk bazar diýilip hasaplanýar. Bazarda mal garadan başlap her hili önümleri amatly bahadan tapsa bolýar. Emma şol wagtyň özünde de bu bazardaky dukanlar soňky döwürler ýeken weýran edilýär. Aýdylyşyna görä bazar häzirki ýerleşýän ýerinden göçüriljekmiş. Emma munyň sebäbi barada resmi taýdan halk köpçüligine hiç hili maglumat berilenok. Epes wagtdan bäri dowam etýän ýykgynçylyk sebäpli bazaryň köp ýerinde häzir çelli ýykylan jaýlardan galan hapalar, beton böleklerdir, demir dümürler çaşyp ýatyr. Bu ýykyň haçan tamamlanjagy barada hem halka hiç zat aýdylmaýar. Emma bazar welin eýýam ünsden düşürilipdir. Indi sähelçe ýagyş ýagsa, ol töwerekdäki köçeler kiçenrek suwly kanallary ýatlatýar. Maşin geçende töwerege sıçraýan batga haridarlara da, dukandarlara da yaramaz täsirini ýetirýär. Köne bazarda ýykaýyk bilen bir wagtda soňky döwürde başlanan göçlik hem dowam edýär. Emma Azatlyk radiosynyň Marda kabarçysy Röşen Çariýewiň aýtmanyna görä, täze bazara baranlary lap keçecek ýagdaýlar eýýam ýüze çykyp ugrapdyr. Habarçymyz ol barada şeýle diýär. Täze bazara adamlaryň barmaýanlarynyň sebäbi täze bazar Mar şäherinden 15 kilometr uzaklykda ýerleşýänligi bilen magly. Ol ýeri gatnawyň bir näme kyn bolýanyny aýdýarlarda. Beýlik tarapdan bolsanym şol bazarda intek söwdegarlar üçin doly şertler döredilmänligi aýdylýar. Sebäbi şol ýerdäki söwda nokatlarynyň azlygy bilen düşündirilýär. Häzirki köne bazar bilen deňeşdirilende täze bazarda şol söwda nokatlarynyň az gurulanlygy aýdylýar. Ýöne edil täze bazarda näçe söwda nokatyň gurulanlygyny aýtmak kynrak. Köne bazarlary täzesi bilen çalışmak işi mundan uzal Lebap we Ahal welaýatlarynda hem edilipdi. Lebap welaýatynda habarçymyz täze gurulan bazarda köne bazardan gelen dukançylaryň hemmesini dukanlar bilen öpçün ederlik derejede taýýarlygyň ýoklugyny, dukanlaryň ýetmeçilik edýändigini görüň berýär. Yine de bir mühim zat, Ahal we Lebap welaýatlaryndaky täze bazarlarynda edil marda bolşýaly, ilatly nokatlardan has uzakda ýerleşýänligi aýdylýar. Huç sebäpden hem bu täze bazarlara müşterileriň az barýandygy bilinilýär. Bu meselede marda gurulan täze bazaryň ykbaly nähil boljak, ony öňünden aýtmak kyn. Onuň ýerleşýän ýeriniň halkyň göwnünden turjakdygyny ýa turmajakdygyny diňe wagt görkezler. Kardeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň täzeden gurulan Lomay bazaryny hem müşterilerin sanynyň öňküsinden azalanyny habar berilýär. Munyň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada kardeşim Muhammed Tahir Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen hem söhbetleşýärler. Amanmuradaga Aşgabatyň Lomoy bazary täzeden diýen guruldy ýakynda. Bazarda edil şunkun ýagdaýlary nähili. Bazaryň edil öz içine girmezden hem bazaryň töwereginden deňinden geçýärýär. Bazara barýan müşterilerin hanynyň öňküsinden ülkesin azalanyny gözüňe ýetýär. Muňa şaýatlyk edýär. Bir rahatlar var, olar bilen bazaryň öz içindäki durulgada hem de onuň töweregindäki boş ýerlerde öň maşynalary ýer tapyp bolanok. Bundan 3 ýyl ol. Baryan müşterilerin maşinleri var. Köpme vilayetlerden gelen 2-3 tonlu çemesi doğrulukçu yük maşinlerinden yana maşin koyma yer tapılanok. Bunun şol yol avtoğrağların durmak için yürüten etkilenen yerlerde 2 yaka maşin gözünüydü. Bir yerde ikinciden şu bazar şehrin en ulu katına ulu köşelerinin biri olan önkü Aytakov häzirki Oğuzhan köşesinin uğruna yerleşiyor. Bazarın kalan karşısında 2 tane avtobus durulğusu var. Şol durulğular bundan 3 yıl olur mı adamlardan doğru oluyordu. Adamlar topar tutup avtobusların gelerine karışıyordular. Şimdi häzir benim bazarın denimde meselede şol durulğularda da bir 2 yaka adam gözünüyle yoğun olması önkü
katmayan avtobuslar katmayanlar bir özüm akşam der 6-7 ur boyunca katmayan avtobuslar soyara gelip duruyorlar ne bir akşam gözüne iyileyen yağday. Aman radagında bazar ulaldılar mı olsa? Adamlar bir hili köp baracak yani bunun azalmanın sebebi näme? Azalmanın büyük sebebini aytmazdan o vermen bir şu bazarın tarihi bilen bağlı ikavtydaydı. Gurrun ediyen Romoy Sevda bazarımız Karaşdırlığın 15 yıllığına bağışlan bağlardı. Sol adam götürüyor. Karaşdırlığın 15 yıllığı bilen adam götürüyor bağlar. Yine şu bağlar başlayınma ol Aşkabat şehrinin Sevda edarasının balansında duruyan bağlardı. Sonki rekonstruksiyon bundan 3 yıl çemetolar bağlar doğru yapılıp onlar konu bağlar zay doğru terden üretelenini on toğrağından şonu yonku bağlar tütyen meydanından Hasbul meydan tütyen 3-4 tane oğudun bina sanın olarım yurdun senagatçılar ve terekesiler birleşiğine değişikli zaylar şeydi bağların eyeti yükködü. Yon şehir hakimliğine değişikli olan bağlar inni senagatçılar ve terekesiler birleşiğine değişikli bağları urulli. Hem de bağlarda dukanlara töleneyen töleğlerin bazı ülkesin arttı. Yonkudan tasdik etse diyen yani yokorlarını soğulen bağlılıkta nırklarım özünden yokorlandı. Elbette bu sonku doğurda edil yıl salsan onu manadın hümmetinin tefenmedi, doğruların hümmetinin yokorlanmağın bağlara müşterilerin ağırlarmağının bir sebebi Muhammed. Bolya hamam radaga beren maglumatınız için köp sağ olun. Sizin sağ olun, işinize ravası oldun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Aşşabatlı yazıcı ve tüyünçü Aman Murat Bugayfilen geçiren söhbetleşlerini dinlediniz. Hormatly dinleyiciler, gepleşimizde efire giden maglumatlarımız barada öz pikir arayışlarınızı, belliklerinizi bizin bilen paylaşmak isterseniz bizin medbuat email belisi gmail.com email adresinde haturadın ya da Moskvadaki telefon belimiz 7926 236 04 55 canadın ya da SMS yadın. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasynda bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk Radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy geçirip oturýar. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Programmany Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.